Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz. Şu yurttaşlar konstitusiyanın üstünde bir neçe maddany ele almakçı olacağız. Sizler paylaşmakçı. Fikrinizi yazarsınız, düşüncenizi yazarsınız aşağında. Buyurun ildeşim. Esenlikler yurttaşlar, hoş gördüm ildeşim. Onda ben nemeden ilk konstitusiyanın ilk iki maddasını nemeden okuyayım. Türkmenistan'ın konstitusiyasının birinci bölümü, birinci maddası. Türkmenistan demokratik, hukuk ve dünyevi devlet bolup, onda devleti dolandırmak prezident respublikası görünüşünde amala aşırılýar. İkinci madda. Türkmenistan'ın öz ihtiyarlygyny halk amala aşyrýar. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeketäk gözbaşydyr. Türkmenistan'ın halky öz häkimiýetini gösgöni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstü bilen amala aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletiň häkimiýetini eýelemäne haky ýokdur. Näme diýen şu iki madda ildeş? Komentariýa bersen. Näme diýmek bu? Owa kağıda yazılýany hakykatdan Türkmenistan'da prezidentin üstünde ýasadar adam prezident kökörlýär. Ola birinci maddany söyle. İkinci maddasyň halk häkimetinde wekilçilikli ýa-da gösgöni amala aşyrýar. Wekil üstada nimeler oturda. Deputatlar. Ondan da şaram mene halk vekilini saýlýar da prezident saýladyk diýär. Olam gösgöni vekilin biri halk ýurdun içinde daşyndaky gorow diýerler ýa nimesi konstitusiyon nimesi kepil hökmünde prezident geçmeli. Jemle waýdandaş onun içinde işlerine cevap verme, sağlığa da cevap verme. Hem insana yani adama var sosyal üçüncülük geçerli şoğun hem de prezident cevap ver. İlk ülkelerde nişkalda yargılar şeyler. O zaman ayrı adamların ya devlet hakimiyeti elemen hakkı yoktur diye. Olam doğru yazılıptır kağıda. İşte yalnızın devlette diye. Zaten yalnız min görüyorlar devlette hakimiyeti elemene. Yurtta diye aytma zaten yazılıptı doğru olacak orada. Hakimiyeti elemenden yani arada sapırağı yengişçiliğinde yaşanan adamın adına geçendirler hamilelerini. Öyle sorar yurtta hakimiyeti ödellerini aldılar da kağıdaki bilen dengelini olmuşu tatil. Ne devam edin? Kısaca aytsak, diğer aşırda Türkmenistan demokratik, hukuk ve dünyevi devletdi. Demokratiya demek näme demek? Demokratiya bir devlet dolandırışının bir formasıdır. Bu dolandırışıkta, yani bu dolanışık diyelim, dolandırışın bu görünüşünde hakimiyet ähli halka değişti olyandır. Demek şeyle orada Türkmenistan'ın içinde hakimiyet halkın elinde ve devlet ona hizmet etmeli demektir. Kısaca ele alsak bunu. Ondan hukuku devlet demek düşünüklüdür yani. Bular düşünüklüdür. Yani indi näme dünyevi devlet demek näme demek? Dünyevi devlet demegem yani hiç bir inancın, dinin devlete koşulmağa hakkı yoktur demek. Men şöyle kısaca düşündürüp edeyim de.
Indi üçüncü maddany okusak mı? Devam edin o. Näme? Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazynaty adamdyr. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döremegini üstün edýändir. Raýatyň at awraýyny, janyny, at awraýyny, mertebesini we azatlygyny şahsy Elde edildi. o elmezligini tebigi mizemet hukuklaryny goraýandyr. Her bir raýat öz konstitusiýanyň we kanunlaryň ýüklenýän borçlary ýerine ýetirmede döwletiň öňünde jogapkärdir diýär. Näme düşünýäňiz muňa? Bu arada Şeýle ýa-da Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň gymmat hazynaty adamdyr diýär. Olar dogry. Ýöne ýygynda raýat söýleýärdi bir näçe gelip. Adam statusy bilen raýatyň statusy deňgelenmekde, raýatda status bolanok hiç gelip. Yani ol eýesine görä, yani işlere hatlar istese azatlygy çäklendirler, istese ýymyt berler. Şoň ýaly ýagdaý bar da. Merdan Muhammed raýat sözüniň näme many berýändigini anlatyp geçdi, köpçülige. Onuň raýatda bärde ýar keçeli, mertebede bolmaýan, azatlygyň berilmeýän, el dermesinde bu arada hiç ilgili yok eklese. Ne şu wagtda el dermesilik ýa-da ýurtdaşyna çykardylar, mejbur edip. Hani beýin näme? Mertebemiz, hani beýin azatlygyň bar. Tebi we hukuklar diýär, tebi hukuk bolanda bir yurtmadan milli baýlyklaryndan peýdalanmana hukumumuz bar. Doğru ya yurtmada işlemene hukumumuz var. O mümkinçiligimiz bilen elimizde ýok. Näme üçin? Şu taýda raýat diýetçe. Gat terfil ýa-da bu maddada bir terfil nämeler, sözler. Bir maddany içeýän. Raýat ýa konstitusiýanyň kanunlaryň borçlaryny ýerine ýetirmekde döwletiň öňünde jogap berdi diýär. Raýat hem işe o şeýle azatlygy bolmasa, erkinligi bolmasa, diňe jogapkar bolýardy. Buýrularyny iş etmek bilen, buýrularyny ýere uğradylsa gitmek bilen şonuň diňe jogapkarçylyk, ýani boýnunda. Hemme ýani eýesiniň ýa-da 5 adamyň diýýärdiň iller raýatlar bolsa, ýa-da 5 adamyň Türkmenistan sünni oturan 5 adamyň bir raýatlary bolsa, şolaryň islegini ýerine ýetirmeli. Diýen many çykýarda şeýlere. Dowam edin. o näme de aslında şeýle orada var. Konstitusiýanyň öňünde raýat diýip arap sözünden alınan bir sözcük da aslında bu bärik hiç dogry gelmeýär. Raýat diýen sözün dogrudan näme kemine gatken düşündirip berdi munyň manysyny. Bence bu konstitusiýada gaty ýalňyş ýazylan bu raýat sözü. Aslında bärde watandaş sözü bolmaly bärde. Ýa-da ýurtdaş sözü bolmaly. Indi olary näme etsem indi kanun alal diýelim. Hani diýeli kanunda meselem näme iň gymmatly ýa-ni döwletiň iň gymmatly hazynaty adamdyr diýär. Meselem şeýle bir zat bar, adamyň we raýatyň haklary we hukuklary diýip, indi şunu bir düşündirjek bolýanda, adamyň meselem adam diýmek, näme üçin adam hem raýat, ýani raýatyň ýerine watandaş diýip alaly meselem. Adamyň hem watandaşyň hukugy bardyr. Näme üçin adam? Sebebi şöyle bir zat bar, adam ene meselem doglan wagtymyz käbir ýestästwini nemeler bardyr. Ene doglan wagtymyz meselem biz
doglanymyzda bir takım ýa-ni bir näçe sanak eýem doglan wagtymyzdaky hak bilen dogulýasda, meselem ýaşama haky bilen. Dogulýasyny bizim doglanyndan soň ýaşama hakymyz bardyr adamyň. O haka doglanyndan sahipdir mesela. Şonuň üçin adamyň diýe adam doglan wagt meselem meniň ýaşama hakym bardyr, hiç kim menden o haky alma haky ýokdur. Meniň bir mertebem bardyr, hiç kim meniň mertebemi döwelemäge ýa-da maňa şike ýetirmäge haky ýokdur. Meniň jynsyma garamazdan, yrkyma garamazdan, milletimiň näme boldugyna garamazdan men adam höküminde ýa-ni aýdan zatlarym tanalmalydyr. Ol ýestesdivini hak diýilýändir maňa. Ondan soň watandaşyň kanunyň öňünde, meselem döwletiň diýdik ýa-ni halk häkimiýetiň eýetidir we döwlet onuň öňünde hyzmatkardyr. Hyzmat etýändir halka. Döwletiň ýa-ni nemelerin ýurtdaşyň öňünde bir takym borjy bardyr. Konstitusiýada berilen haklaryny, hukuklaryny goramakdyr. Konstitusiýany ýazylşýanyk berja etmesini kontrol etmekdir. Döwletiň nemesi. Döwlet ýa-ni konstitusiýanyň garantydyr. Indi meselem watandaşyňam döwletiň öňünde bir borjy bardyr. Näme borçlar? Bu da döwletiň siýasy we ekonomik durmuşynyň içinde bolmakdyr, goşulmakdyr. Mesela mene şu ýanak bir zat bardyr, saýlawlara gatnaşmak diýen zat bardyr. Her bir watandaş 18 ýaşyna gelen wagty saýlawlara gatnaşma borçludur. Ene mesela Türkmenistanyň içinde neme bardyr? Ine şu zat ýalňyşdyr meselem. Ay näme gerek saýlawa gitmek? Ya meniň bir oýum, meniň bir sesim hiç zat degişdirmeýe, hiç zat ütgötmeýe ýa-da bize hem öňünden näme bolýanyny bilýek, kimin goýuljagyny bilýek diýen zat ýok. Watandaş hökmani ýagdaýda gitmelidir, o sesi bermelidir. Hökmani ýagdaýda şoňa özüni alışdyrmalydyr. Şonu etdikçe bara watandaş öwrenýär her gedek ol yerlik häkimiýete ses bermäni, ýa-ni saýlawlarda ses bermäni hökmani ýagdaýda gidip etmelidir we hökmani ýagdaýda siýasy we ekonomik döwletiň siýasy we ekonomik durmuşynyň içinde hökmani ýagdaýda bolmalydyr. Bu bunyň borjudur. Kanunyň öňündäki. Şöyle, dowam edin. aslında şöyle aýdyşyňyz ýaly. 4 maddany okap geçdiňizmi? Yok, indi okaýyn. Ýa-ni 3-nji madda barada aýtjaklaryňyz barmy? Yok, 3-nji maddan birinji saat goşmaýyn, 4 üstünde durup geçer näçe aýdymyň. Indi 4-nji maddany okaýan döwlet häkimiýeti, häkimiýetleriň bölünşigi ýörelgesine esaslanyp kanun çykarıcı, yerine ýetiriji we kaziýet häkimiýetlerine bölünýär we bir-biri bilen tawr takatly işlep öz başda hereket edýändir. Şäherde men kommentlerin ýene-de näme aralar teksiýaly akylja bolun, gowja bolun diýen many çykýar berdi. Bir-birleri bilen tawr takatly işleýärler diýen näme diýmek bolar şäherde? Bu konstitusiýa ýa-da el oş adamyň ýazyp öwrenmesi bir tawr takatly işleýär bir-biri bilen. Kesgitli öwrenme bolmaly, ýazyp bolmaly. Bu dokument awr bir ýurtun ýüzi we esas düýp kanun diýip geçýär. Haýsy Atabaýew döwründe ýazylan konstitusiýada bir düýp kanun awy berdi. Özdeşde hereket edýärler diýen. Ýurt diýip başlamaly aslında. Stadygat ýalňyş kän näme düzgün gawatylman döwlet häkimiýeti diýär. Döwlet häkimiýeti bolmaly däşde ýurt dolanşygy diýip geçip başmaly.
başı şöyle başlamaz onun. Devlet, meclis devlet olup bilýär. Kadiýetem devlete girýär. Ýöne prezident ýa-da kabinet ministrler ol näme bolup geçýär. Hökümet olup geçýär. Gaty ýalňyş köp ýadylypdyr bärde. Men bilip ýazdylarmy ýa? Öň soňy düşünýänem ýok diýip ýazdylarmy? Näme boldy o ýagdaý? Atkyn çyrşylmışdyrlar da halky. Okumadyk adam boljak bolsa ýöne okar geçer we ýokam her sözünde şolaryň ýalňyş tap bolýar da her ýadylan sözler. Indi men az giňişlerin näme açyk geçmekçi da. Niştaýda halk häkimeti geçýär, esaty vekilin üstünden, yani vekil kim? Meclisde oturan deputatlar. Buram prezident günü konstitusiýa jogap berdi. Şonuň şöyle däldigini görkezden näme başlaýar? Maddalar var. Yani terfellýanda başlaýar bilen soňda. Umumy düzgünlerde diýär. Türkmenistan ýokary döwlet häkimetini we dolanşdyryşyny Türkmenistan prezidenti, meclisi, kabinet ministri, Türkmenistan ýokary kadiýet amalaşdyrýar. Yani 4 boldy. Normal ýurtlarda, demokratik ýurtlarda şol 3 bolmaly. Türkmenistan prezidenti diýmenler näme bolmaşdy? Häkimet, hökümet geçmeli. Soň meclis, dogry, ikinji, üçüncüsi hem kadiýet bolmaly. Mesela kabinet ministri ile prezident ikisi bir bolmaşdy. 4'e bölüpdiler, aslında 3 bolmaly. Oňa Türkmenistanda 49-njy maddada näme ýazýar? Yerli häkimeti vilayatlarda, şäherlerde, etraflarda yerli özlerini dolandırış edareler veya gençlerin üstünden. Şimdi arada nemelerde yerli hakimiyetlerden ait geçip ya, yani yerli hakimiyetin elinde güç olmak için onun budjeti olmalı. Bizim yurtta o Türkmenistan'da avtoritar devlet, yani merkezleştirilen budjet yukarıdan daha yani aşağıda oturulan meclis diye şu taydan çözülüyor. Bütün dünyanın budjeti, etraflarının şehirler, hakimlikler, hemmeti, gençler. Hiç öz astaklığı yok. Yerli ödevini dolandırışan bolmayan taydan. Terfil tudaş vakti merkezleştirilen yemeğiyle düzgün bilen berdaki yazılan 49. madda. 50. maddada da näme diýär? Baştutan diýär, Türkmenistan'ın prezidenti baştutan diýär. Iň ýokary wezipeli adamdy. Görem ştaýda 50. madda 48. madda terfil tuda. O taýda diýär 4'e bölüpdi. Berde o da prezidentin ýokaryny ortaga çykartdy. Indi neşet umumunda alsak şunu konstitusiýany alsak ör nähil diýýär. İslam wagtyň edenler bilýän bir ýurt hökmünde ortadadan kişi düýp kanun diýip geçýär. Düýp kanunda şöyle nemeler bar da, düýp ýalňyşlar bar. Tinetsen konstitusiýanyň şikaralynyň ýalandygyny, näde ýalan bolýar? Halka hyzmat eden o konstitusiýa. Halk üçin ýalan däldi. Şoň üçin bir ýalan bolýar. Ýalňyş bolýar. Ştaýda näme diýip Türkmenistanyň prezidenti hemme zady edýän şo diýär-da. Suud kadiýetem şol meclis hem şol näme diýär? Yani meclisdäki deputatlar hem şo saýlaýar. Kadiýet hem şo saýlaýar. Näde bol? Yurttaşlar indi nida aldyk, yani prezident borçları ýa-da hukuklar diýip geçýärler ştaýda.
şu wagtda internetde azık mähäzlik boldy da aran bölmeli olduk. Ştada İngilizce belki aydığında meclis, prezident ya meclis bilen aralaşıp Ýokary Kadiýatyň başlygyny, baş prokurory, içeri işler ministri, adalet ministrini wezipä belleýär we wezipeden boşantýar diýer. Ştada indi prezident bir adam, aýna bir adam, o taýda döwlete de garşy, hökümete garşy. Bütün ýurdun nemesinde eli var da, bu näme diýmek bolýar? Üç bir adam elinde diýmek bolýar. Ondan şu başdaky üç bir adam elinde bolsaýna halk üçin häkimet hiç hili işlemýärler. Konstitusiýa özleriniň ýazan konstitusiýasy näme tesgelip durda öz ýazýan nemelerine, hereketlerine, ýazgylarına da tesgelip dur ediljek hereketlerine de. Yani güç ulanjylaryň hemmesini özi meclis bilen lalaşyp diýär da indi. Meclisem bunday aslında döwlet bellemeli adalet ministrinin, içeri işler ministrinin, yani baş prokurorun, yani kadet diýýärler. Hukuk goraýjylar da, yani prokuror diýdi, yani içeri işler ministri, adalet, yani hukuk goraýjylar. Son kadet vardır. Konstitusiýon kadet tip bolmaly. Şular hemmesi döwlete değişli. Şimdi bir adam döwleti eline alýan bolsa, demek o taýda halk üçin hiç hili neme ýok, bähwit ýok diýip aýdanda. Hasy ýönekeýsiz bilen soňa wakaýna şu wagt ýurdun içinde ýaşulyň karary diýip bir zat bardyr, soňa barýar şol. Yani olaryň islerine göre sen ýankan raýat geçe da sen raýat bolýan şey bir adam hemme güýji eline alan wagty vatandaş raýat öwrülýär, ondan ýaşulynyň karary, prezidentiň karary şonuň ýaly dowam etýär. Halk üçin hiç bähwitli ýer ýok, isläse ýurtdaşyna da çykararlar, isläse elinden bir sorosy ýurdun ýerüstü baýlyklaryny satarlar, ýa-ni 5 adamyň nemesinde başlygyny başlatarlar. Ben şöyle düşünýärde, şöyle şuna konstitusiýa diýip ýazylan kagada we mevcut durum diýär şu wagtky ýurdun içindäki düzgün seredýände analiz edende şöyle görünýär. Senin açjanyň bar bolsa bu hakynda. O ýok, birkaça nemet geçeýin. Döwletiň sütünü üç sütünü vardır diýerler. Kanun çıkarıcı, yerine yetirici, kadiyet. Men muňa mediana moşordum. Media da gaty önemli bir nemedir ve şu sütünlerin hemmesi bir-birinden bağımsız bir şekilde işlemelidir. Demokratik bir döwlet boljak bolsa. Eger bu sütünlerin hemmesi, buların hemmesi bir adamın eline geçen wagty kanun halka garşy işleýändir. Halkyň bähwitine del, halkyň garşysyna işleýändir. Beýtaça aýtsa. Ondan nemede kanunda gatlyň çelişki var. Ýa bir adamyň elinden çykan ýanak goý. Kanun ortaga alınıp deputatlaryň arasında her kimiň bir demesi bilen çykarylýan bir esas dokument da döwletiň bir esasy dokumentidir goý. Muňa ýa-ni meclis agzalarynyň hemmesi gatnaşyp her kim bir pikir bilen her nemeden kelleden çykan bir pikir, ýani köp adamyň kellesinden çykan neme her kimiň her hili pikiri goşulyp bir dogry neme ýazylýar da. Bu ýeki adamyň eli bilen ýazylan ýanak gelýär da maňa. Onsoň şeýle bir zat bar da, ýani konstitusiýa diýen zat kagydyň ýüzüne ýazylýar da, ordamy? Bu diňe kagydyň ýüzüne ýazylmak bilen bolmaýar bu da, bu iş. Ýani neme diýilýär? Demokratiýa diýmek bir söwüşdir diýmek, bir hereketdir diýmek. Halkyň borjudur şul kanunda ýazylanlary
kontrol edip durmak ya da ana garaşıp kaçan kanun yazılar, kaçan bunu bizim öňümüze getirerler deyip garaşıp oturmak değil. İnisiativanı halkın özü eline almalıdır. Nähili bu hakimiyet halkın elinde deydi de halk nähili döwletin bolmalydygyny halk belirleýändir. Şonuň üçin inisiativa halkın elinde bolmalydyr. Kagydyň ýüzüne ýazyly berýär. Ýöne onu hereket bilen o yazılan datlary hereket edip talap edip almasan bu kagydyň ýüzünde galýar. Göremeýär. Halk bunu kontrol edip durmaly. Halk inisiativany eline alıp haýta deme ýakanok şoňa nähili bolşuny isleýäni halkyň özü çözýär. Güç halkyň elinde. Halk pasiv bolmaly däl. Halk aktiv hem siyasi, hem ekonomik, hem sosial taýdan aktiv bolmalydyr halk. Şonda bu kagydyň ýüzünde ýazylan bu demeler konstitusiýa işläp bilýändir. Halk uly bir güýçdür. Ýurduň içinde halk özüniň ne hukugyny, ne kanunyny, ne hukugyny bilýär. Ene meselem täze Türkmenistan gurulsa, mekteplerde, hakda mekteplerde däl çağalar bagyndan başlap haklaryny, hukuklaryny ögretip başlamaly. Ene daşar ýurtlarda nähili çağalara hakyny, hukugyny ögredýärler, nähili bilýärler çağalar öz hakyny, hukugyny. Hatda öýüniň içinde ejet dädet bir setini göterjek bolsa da seniň maňa gygyrmaga hakyň ýok diýip ene atasyna da öz hakyny, hukugyny ene atasyna garşy da tabunyp bilýär şoň üçin çağalar. Özgürlük, azatlyk nämedigini bilýär. Biziň ine şeýle bir durum bilen garşylaşdym-da ýakynda. Ine Türkiýede bir çağaja güjük var, güjük taklaýarlar bir maşgalada. Ben güjük daşara çykjak bolup şeýle gapyny dirjalaýar welin. 8 ýaşyndaky bir çaga näme diýär? Güjük özgürlügine gowuşmak isleýär diýär. Şu özgürlük sözünün nämedigini bilýär. Endi siz gelin Türkmenistanyň içindäki 8 ýaşyndaky çaga azatlygyň nämedigini bilýärmi sözüň? Manysynyň nämedigini düşünüp bilýärmi biziň ýurtdaky 8 ýaşyndaky çaga? Olar 8 ýaşyndaky eken uniwersitetde hukugy okap ýören okuwçylar şolar bilýärmi özgürlügiň, azatlygyň näme boldugyny, manysyny bilýärmi şolar? İnternette kısatılan tura olaryň nirden we hukuklar kısatılan tura nirden bilsin olsun. Ine şonuň üçin täze Türkmenistanda bul her bir adamyň haky, her bir watandaşyň haky, hukugy kiçiliginden başlap öwretip başlamaly. Hökmani ýagdaýda konstitusiýany bir adam bilaýmaly. Okuwda hökmani ýagdaýda şu tin ýa-da egzamin diýilýär. Hak, hukuk, konstitusiýadan hökman neme bermeli, egzamin tapşyrmalydyr şular. Bak özüň hakyny, hukugyny, konstitusiýany bilmesizlik jenaýet bolmalydyr. Sebäbi ine hakyny, hukugyny, konstitusiýany bilmeýän wagty ýurt şu wagt Türkmenistanyň içindäki nähili bolýan bolsa ýurt şoňa dönüşýär. Hawa. Dowam edin. Wagtymyza magasty bolyn özetläp geçende, aýdyp geçende atlanyň. Ýa-ni dogry aýtdylar bir ýurtda il guruluşy bolanda, ýani döwlet diýmeli, il guruluşy bolanda siňki aýdyşyny ýa bolmaly. Mydama halkyň bähbidine, ýani bir ýurdun hazynasy diýär adam, ýani adamyň bähbidine işlemeli. Ine şu konstitusiýanyň mensini ýalan diýip otyň. Gaty ýalňyşlar känmen için halk üçin işlemýär beýle diýdi bolan. Indi prezident terk näme diýär? Meclise diýär maslahatyndan öňce çağırmaly haklydyr diýär. Meclis ýani bir prezident, hökümet meclise ýani döwlete el guruluşyna güýje etdi. Demek bu bolmadygydyr şo. Şoja şerde ýa-ni bir geden many çykýarda. Ine şu konstitusiýanyň halk üçin ýazylmagy üçin täze Türkmenistanyň halk kurmaly, halk bolup. Şonda şonuň ýaly kagazlar ýüzüne
ýazylýan esas düýp kanun halkyň bähwidine ýazylyp biler. Ýa-ni döwlet diýdi, döwlet sözüni ulanman il gurulşyny gurnaýan ýurdun içindäki halkdyr. Şu halk ýok bolsa, taýda ýene ýani bir karar bar. Arap döwleti ýalvarlar, ýa-ni kararyň üstündägi. İslen talar, islen ýok eder. Şonuň üçin halk çağalaryň aladatyny etýän, ol aktyklaryň aladatyny, ýani nesliniň aladatyny etýän bolsa, şu düýp kanuny, ýani konstitusiýanyň öz bähwidine işletmek istese, Türkmenistany halk gurmaly, halk. Şonuň üçin her kim daşyň aşagyna elini goýmaly, wagty gelende orta çykmaly, wagty gelende aýdyňlanmaly, birinjilik bilen şu taýda ýazylýan zatlaryň näme diýeni düşünür ýaly. Aslında düzgün bolanda nähili bolmaly, şu zatlar aýly-saýly etmeli da şunaqa. Böyle düýp kanun diýip üniversitany liste ýazylan şundan ýaly senin hukuklaryň, haklaryň şunun içinde bar diýip halka hödürlendi da 3 aýyň dowamında senin bilen tanış bolmaly, dogry diýip hatap etseňiz, şol düýp kanun ýani konstitusiýa işe girilmeli diýip halka paýlady diýip aýdyldy 3 aýyň dowamında. Ýani şundan soň senin de her harpany, her bir ýazgyny, her bir näme sözlemi sen düşünmeli da nirde döwlet ýani halk üçin bähwit ýazylypdyr, nirde bir adam üçin ýazylypdyr. Sen şunu aydın adam bolsaň düşünüp biljek da näme sen üçin ýazyldymy ýa bir adam üçin ýazyldymy ýa-da ýurtdaşyndan gelip biljek, ýani bunda raýat ýa hem adam diýip geçýär. Yurttaşından biri talap verenler adam olup geçe, yurdun içindekilerim raýat da. Şunun aýly-saýly etdiler ýaly. Türkmenistan rewolýusiýasyna halk gatnaşmaly. Bolmasa başga hiç hili mümkinçiligi ýok. Bir yurdun içinde el gurulşynyň halk bähwidine işler ýaly, ýani adam yurdun hazinasy bolmak üçin aýra goýulmasy hereketleriň biri da şol. Ben şöyle düşünýän özetlesek, bu karar bolsa 2008-nji ýylyň nemesde konstitusiýasy dawy nilä çekilip durmaň içinde. Özlerine gerek adamlar adam bolupdy, ulanmaly adamlarym, watandaşlarym raýat bolupdy. Görünüp durýar, hemme madan okumak gerek, bir adam eline berilip güýç taýda. Kadiýetem ol hukuk goraýjylaram özünden berilip dur, kadiýetem ýa-ni meclisem gerek bolsa çağır bolýar diýip ýalňyş zatlar kelmeň içinde. O bir 5 gedek dagam ütgödüldi bu konstitusiýa ýalňyşmasam. O bir näçe gere ütgötdiler özlerine göre. İsleýşýanak ütgödüp, isleýşýanak ütgötmek irkidip, isleýşýanak ýazyp, isleýşýanak nemetik etip berilir. Owa. Onun üçin näme diýjek bolýan halk biri gelip eder, biri gelip gurup berer diýip garaşmak gaty ýalňyş zatdyr. Ýani şu ateşelle garaşyp gelen ýagdaýymyzyna garaşyp biri edip berer, biri geler, eder emme zady diýmek o gelen adam şert koşar. Men geldim edip berdim, meniň nemem geçýär, meniň şertlerim geçýär diýip o adam şertlerini goýar. Şoň üçin garaşmaly däl, halk bolup biz, halk bolup diýer ana häkimiýet halkdadyr diýip. Häkimiýet halkdadyr, halkyň güýçi siriň güýçi diýip oýnama aýdylmaýar. Häkimiýet halkyň elindedir we halk gurmalydyr bu döwleti. Owa. Ve o döwlet halka hyzmat etmelidir. Asalam şöyle il uruşu diýär da özünden dörýän zatlar yurdun içinde halk şonu islemeli, il uruşu bolmagy.
il uruşu olar da mesela şu atki etraflardan vekil saylar gerek olsa. Sen şu nemani kanunları yani dük kanunu başta sonra devlet kanunları, düzgünleri halk bahvitli yani yurt bahvitli yurdun politikasını belirler yani yöneticilerden da bize iş ver koru bizi işlet bize aylık verdik mi yöneticiyi aydınlanda sen bir vekil hükmünde saylayan sonuçta aydın adamlarım şunun yani dük kanununa yazacak solar onun il uruşuna dikkat edecek solar. Şunun için halk yan kaçımlar yeni daha iyi esafiş halka hala her kim toprağında vatandaş hükmünde benim hukukum var, benim hakkım var diyecek olsa yukarı yurda kurmana il uruşunu dikeltmene her kim nemetmeli elin çelmek geçmeli de bir çetine. Olmasa bolan ok yan kaçımlar başkalar ulup berteler başkalarının aydın geçer yerine de şu var ki yani yine bir adama ettiler gücü demek merkezleştirilen tuada aytandırlar yok oradan geliyor. Karar yok oradan geldi. Yaşlıydı. Yine de şol devam edecek. Şeyler O şol sözde yani konstitusiya bilen sözde bir fasat dörödlük koyulun. Onun aşağında bilen şu önkü kolonyal sistemanyň dowamy gelip oturda. Häli bugüne çelli. Bütden zat yok. Yurdun içinde. Tamam siyasete koşulmaň diýerler. Siyasete koşulmak sizin borcunuzdur. Sebebi häkimiyet sizin eliňizde. Siz siyasetin özü. Bütçek yeriniz yok. Siyasetin içindesiz. Siyaset sizin elinde, halkın elinde. Ona ile koşulma bolýar siyasete. Kim size siyasete koşulma diýen bolsa beriň agdyna bir ýumrugy. Owa men koşulmak siyasat edip kırat şekillerini bilenem. Şonun içinde öňsany. Sesin çıkarmayan olsun. Owa. Sesin çıkarmayan olsan şoňa gararak, sesin çıkaryan olsan ýene de şoňa gararak politika berilýär. Yo, yine biz şeýle bir ýagdaýa geldik. Şeýle bir ýagdaýa geldik gelin. Şu wagt siyasete girmemek, ha girmeni gatdalda durmak, ses çıkarmak bir jenaýetdir. Jenaýetdir sebebi. Şunu etmek bilen siz Türkmenistanyň watandaşlaryna hem watana delil berýäňiz, hem özüňize hem insanlyga delil berýäňiz. Çağalaryň öňünde jogapkar ýönekedil bilen aýlanda. Gelecek nesili öz eliňiz bilen öldürmek diýmekdir. Ulu jenaýet. Bugün siyasete koşulmak sizin borcuňuzdur. Bugün ses çıkarmak sizin borcuňuzdur. Borcuňuzdan öte urdatdyr. Şuna düşünün. Ha gitjek ýeriňiz ýok, geldikine geldiňiz, gördüňiz 32 ýyldan bäri ütgen zat barmy? Yeter olsa bolýandyr, hiç bir ütgeşme ýokdur we bolmazam. Siz o eliňizdäki häkimiýetiňizi alyp tilkenmeseňiz hiç wagt gowy bolmaz. Owa. Owa sonunda aýdyp geçsek, ýurdun içinde şu wagt konstitusiýon düzgün ýok. Arap döwletiniň nemesi düzgün ýok. Yani düýp kanun bizde ýok. Bu ýöne kagaz bolup geçer. Şonuň üçin edende diýerler da. Şu din diýen barada dünýewi döwlet diýär täýne. Diniň hiç bir döwlete ýa-da bilime koşulma hakkı ýok. Hawa ýurdun içinde insanlar haýsy inanca inanmak istese, inanç azatlyk hakkı bardyr. Her kim inanyp biler, näme inanasy gelse, ýöne bu döwletiň işine koşulmaly däldir. Ol bir aýry tema bolýar. Dini geçirip okup otyrlar ya döwletiň içine. Bilimiň içine, türmeleriň içine ýaýradyp otyrlar. Mekteplere baryp wagt okap ýörler. Döwletiň içinde
Bu näme diýmek bilýäňizmi? Dini näme üçin getirip oturýarlar? Awganistan ýanyk etjek bolýarlar. Erti birine kelläňizde gel nemeden anlaryň kellesine perenjeni geydirerler belin. Ondan soň oturursunuz öýüňizde. 9-10 ýaşyndaky çagalaňyzy tutup satarlar, äre bererler. Sizem işe çykmagam ýok, hiç ýere çykmazsyňyz, oturursunuz körüm bolup öýüňizde. Siz näme şu wagt ol diýin diýip ýanky nemeleri propaganda edip Arap libaslaryny ol yapınca, perence, hijaby örtmeli, ýanky 5 wagt namaz, ýene bir zatdy propaganda edip oturýarlar. Düppedi sizi Afganistana eltip barýarlar şeýdip. Afganistanda ne hil ýagdaý ýaşanyp oturan bolsa şu wagt, ana şo ýagdaýyň 2 kat beterini ýaşarsyňyz. Ýa-wa. Ene şol Diýmäňine bas bagyryp oturýar taş ýerden. Bas bagyryp oturýar. Dinlemäň şolary diýip. Dünýä nire gidip barýar? Dünýä kosmosa uçup ýör, dünýä tehnologiýasyny ösdürip ýör. Biz häle 5 wagt namazyň gurrungyny perence geýmän gurrungyny etip ýörsäýs atyrda ýaşaýar 21-nji asyr. Häle bugun kim kellesine näme ýalygyndan mandyr ha, kim kellesine ýapynmandyr ha. Nirdäki ýok gurrunlar edilýär. ýa-wa. Sadece jemle aýlyň bolmaly. Tawa gatuda çek oturmaly. Dinläniňiz üçin sag bolun. Kommentariýa ýazyň, düşünjeleriňizi ýazyň. Siziň her bir pikiriňiz biziň üçin gymmatlydyr. Ýa-wa. Bolýa sag bolun.